Salam hormatly talipler, tomaşaçylar. Şu bizim edebiyatımız, baý edebiyatımız var. Şonuň şu günkuny geçmiş taryhy var baý. Şu günkuny nähili edebiyatymyzyň baştan geçirýän pursatlary nähili. Şonu bir hili edebiyatda bir harsalrak zatlarym bar, kämil zatlarym bar. Şolary has ýüze çykarmak üçin şonu bir täze gepleşige başlamak isleýän. Indi nähili dowam etjäni bilemok. Ondan adynan bilelikde goýar soňundan yüz mi ya olmasa rimik mi ya has doğru söz göwnüme jaýa rus tilinde aýdanda boy bez pravila diýär-de düzgün tüz görüş bolýar häzir. Şonuň üçinem ýöne men şu kıyın soralar, her türlü soraları berjek diýip köp ýerde aýtdym. Şolar ýaly düzgün tüz görüşe birinji gezek Zenan Şahir bilen ýüzleşerini öýdüp pikir etmedim. Ýöne denanlygyna garamadan mert, gaýratly, dili dudly, Şahir Ahmet, Şahir denanymyz. Gülşürün Şahir bilen şu gepleşik alyp barmakçy. Gülşürün gepleşiň şeýle tertibi bar. Düzgün namatyz, düzgün tüz göreş diýip eşdendiňa. Boy bez pravila diýip eşdendiňa. Ama boy bez pravila bolsa her türlü soralar ýapyk tema barmy başyndan aýt. Yok. Şol maşgala, söýgi, iş, jemgyýet näme ýapyk tema bolsa egerde bir zat bolsa häzir aýtsam men taklanjak. Yok. Onda sen taýyn. Arkaýyn. Ondan tankyda nähili garýan? Gaty goýarýan. Tankyda da goýarýan. O sebebi islenik tankyd ösüş üçin zerur. Elbette hem adamın tankydyna ynanyp beremok, ýöne Bayram Akadow tankyd etse men garşy däl. Ýa mazık ýumşadym ben. Ýöne şolar ýumşak ýumşak sözler aýtmadyň haýyş etmän, men dawun bolmaga söz berdim ýa taliplerime. Onda sen egerde ýapyk tema ýok bolsa, öwüşede taýyn bolsaň, her soraga gysga hem anyk jogap bersen, sebäbi uzaga çekmäge wagtymyz ýok. Her boyda näçe nemeden meret? Round 4 san. 3 round her temir 10 minut. 7 minut 10 minut. Onca birinji raunda gitýär onda. Men şu başlaryny aýdasym gelýär şu gepleşik 2026-njy ýylyň 27-nji iýunyna Molla Şpahanasyna ýazylýar şu gün Medeniýet Sunuwat işgärleriň hem Matmul Pragynyň bayramy ullan bellenýän güni şonu hawa Matmul Pragynyň şygyryat güni. Bayram bellenýän şonu men bir tarihlaşdyrasym gelýär-de. Daşow vilayatyna geçmeli diýdiler. Indiki şo bayramy ýene-däm bir şahirlerimiz Matmul'in derejesinde kämil şahirlerimi ýetişdirmek üçin menem şu söwgeşe başladym. Olar bolsun. Bolýa, birinji sorak. Cebraýylyň aty barmy? Men ýa düşündim de Cebrail ýurup bragam töýennek töýmüşem senden goşgym getirne elbetde. Inni Cebrail'in aty barmy? Elbetde bu soraw Cebrail'in nähili türkmençe bolany pastaýany näme bolýar? Mudama. Mudamalyk hemişelik ýa-da özüniň hemişe münýän aty bolman biler. Emma şol Cebrail bırak aty bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýyzynyň magrat çijesine geçen ýyzynyň geleni hakynda maglumat bar. Cebrail'in ganaty barmy? Elbette perişte bolsa ganaty hökman bolar diýip pikir etken. At gerek mi? At Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alyp gitmek üçin gerekdir. Bu sorawlary Kur'an-ı Kerim'e bermeli bolýan bayram malum maňa däl. Men çuňlugyny barlajak boldum. Şonu lok ýalňyş diýip pikir etdim. Ya düşünüp ýadýaňyzmy ýa-da ýadýaňyzmy diýdim. Onda galany çuňlaşdyrma wagtymyz ýok. Galany tomaşaçylar çözer. Ondan diliňiz dudly, gaýratly, ruh bilen şol ruh bilen dudly güler ýüzüňiziň aşagynda adam ýaman köp dudladyňyz şeýle meni bar, şu boýuma seyretip bolýyn diýip şemen ana berdi kimdir gaty helak etdiň sen. Kontrast uly. Kontrast ulla şondan. Kontrast uly zat käme ahyryn. Ýok, günüň ullugy bilen ýaşanyň ullugy bar hemmesini gülüp ýörjek bolsaň kyn bolar. Ýa size ulmak anfat bolan üçin güläýär. Dost görüp bilen. Elbetde. Bolýa. Şol güler ýüzüňiziň
Duzlu dilinin bu da ama şoğunlu görýärler da adamlar sizi. Hemme ýerde egişip gülüşip ýorsunuz. Şonuň aşagynda näme bar? Birinji bilen enni geden zadım şu ejem pahyr ýarawsyz boldy da onuň ejemiň oňa mady Cebrail. Men Ezraillik gülýärdim oňa. Lukmany bardy. Kim adı Cebrail? Ejemiň Lukmanynyň ady. Şol diýetde ejeňiz näçe köp şadyan bolsa gülse şonça da ömrü uzalar diýetdi. Ol bize ejeňiz begenlerseňiz biz o wagt çagat da. Ine şondan men belkem özüme näme diýä bir zady enni gedenip 20 ýyl gaýtala bersen häsiýet öwürler diýär. Belkem men häsiýetime öwürlenir ýöne asliýetinde kinaýany ýagny ýumry gatgow görýän. Sebäbi durmuşyň islenlik zadyny gülkähenege öwürmek ýaşamagy belli bir derejede aňsatlaşdyrýar. Kemine şahyra seredin. Özüniň iýliniň, derdiniň şonça agyrlygyna garamazdan gülkü bilen şolaryň ruhuny belentlige götürüp bilipdir. Ana şoň üçin kemine ködi ýa-inne. Diýmek men aňladym, aşagynda gussa da bar. Hökman, onu goşgulamdan aňyp bolýar. Goşgularyň içinden aňlap bolýar. Ýüdügülýäniň ýüreginde gussa kendir diýerler da köp adam. Ýüregi gussalyp alty gülüp bilýän bolsa, ýene bir gedip gaýratynyň dışany bolýar da. Häzir TikTok ulgamynda halk arasynda Kerim Hally, Kuwat Ýalmuhammed, Kuwat Ýalmuhammed meşhurlugy ýa-da. Näme üçin tendän? Belli bir derejede seredin meşhurluk bilen tanymallyk ol başgaça zat. Men özümi mysal üçin hiç açanam şöhrada allanýan, pula kowalaşýan ýa-da şeýle biri hökmüni goýup bilmedim. Zenan maşgalanyň belli bir çäkleri bolýar, bayram boly. Erkek kişi ýaly hemme ýerde bir hemme mümkinçilikler zenan üçin, onda da türkmen zenan üçin belli bir mentalitetimizden gelýän bir edep täpleri bar da. Onuň çäkillik bolýar. Belki men onu da halkymyzdan gaty minnetdar sebäbi adam ýatlaryna düşmese de aýalla gelip duratan öýlen tegejen diýerkä diýip seslenýärler, ýüzlenýärler. Men aslında bir näme diýen? Känir mahabat. Şöhrada däl-de belki kowalaşmak däl-de halka ýüregine. Ýok, men özüm diýen. Men özüm hakynda olar şöhrada kowalaşýar diýemok. Men özüm hakynda aýdýan. Olar elbetde halkyň söýen soň halk diýen zat öz islänini kalbyna alýar. Isle boýunça däl, öz islänini alýar halk kalbyna. Edebiýat meselesinde. Şoň üçin halk ýüreginden ýer berýän bolsa, halkyň arasynda meşhur bolsalar, olaň zähmetiniň, ihhlasynyň netijesi men hormat goýan şoň üçin. Bolýar. Şolaryň ötdünliginiň sebäbi näme? Näme goşgularyň babatynda aýdýanda, soňundanam bir 50-100 ýyldan soň şolar nähir bolar? Birinji soru, ikinji soru, 100 ýyldan soň sen hakynda kim ýatlar? Ol kime gerek diýip düşünmeli däl? Şahyr hökmünde sen özüň adyny kitaplar, okuw kitaplarynda okuwçylar, talipler öwrener eýdäňmi? 100 ýyl bir gaty uly bir möhlet däl bayram boly. Sebäbi men mysal üçin aýdýan 200 bolup biler, 500 bolup. Ýok, düşünýän sebäbi. 100 ýyl bolup biler. Sebäbi men häzir 100 ýyl soraga jogap bereň. Resminamalaram iň azyndan 80 ýyl saklanýardy. Şoň üçin men ol 100 ýyllana meni ýatlarlaryň bolmany sebäbi mollum bolup işleseň bir ýerde adyň erse ol mümkinçilik bar. Emma şahyr hökmünde meni ýatlarlarmy ine şoň üçin jan edýän. Men her gezek Omar Hayyamy özüm sapaklamda okamda ýa-da Mahmud Zamakhşaryň rubaglaryny okamda özüm sapaklamda ýa-da Aýdal Keýkowsuň Kowsnamasyny ýa Mahtumul Prawyň şygyrlaryny okamda menem bir gün şeýdip ýatlarlarym ka diýänne Gurbannazar Ezizowy, Kerim Urban Nefesov ýatlaýan. Ine biz gönnün şaýat bolduk.
Sen umydun bar. Elbette umydum bar. Umydun Men şoň bar. üçin ihlas eden sebäbi men hiç açan bir zadyň hatyrasyna ýa-da özümi zorlap goşgy ýazmadym. Men şol goşgy meni günüme goýman üçin ýazdym. Men ýaşamak üçin ýazýan, ýazmak üçin ýaşamak. Men ýaşamak üçin ýazmaly bolýan. Ine şoň üçin men umyt etýän. Eje dursa dünýede bir çağlaryň eje bolansa ýugsy bolsa belki men ýatlanyrym sebäbi eje hakynda köpräk ýazýan. İki soru bir bada gelýär şu wagt. Birinjisini bereýin. Eger 100 ýyldan soň orta mekteplerde ýa talipler teň haýsy goşgyny okap oturan gözüne getirýär. Birinji gelen aýt pikirlensen Ataň oýuna entek ejeň diýir eken. Gelip dur ataň oýuna. Ýani menem şonu belläp bardım, şo setleri. Eje täze andan köýnegimi geýip roýuňa zar töre gezmäge geldim diýär. Roýuňa zar töre gezmäge geldim diýär. Şonuň ejem ýogam diýmän. Mamam bolmasa da mamamlar diýip ýatlama, bagrymy ezmäne geldim. Eje täze alan köýnegimi geýip roýuňa zar töre gezmäge geldim. Ejemem ýok, mamamam ýok şo taýda. Ýöne mamamlar bar. Ana şoň üçin ol has üýt goşukda. Sebäbi ejem mektepden bäşlik alsak ejem bize maňa edip bilen iň uly sowgady men üçin edip biljek meni mamamlar akitmegdi da. Men ol wagt düşünmeýärdim mamam ýokluk üçin, ýani ejem bolmasa ata söýüňem birazajyk saňa ýatlaşýany hakynda düşünjem ýokdy. Men näme üçin şo taýnyň mamamlar dygynam düşünemokdym sebäbi men mamam pahiram 54 ýaşynda öldü. Men ejeme sora beripdim kiçikem, biz onu soň birazajyk sahnada oýduk. Bir gün ejem tamam kölgesinde geçtecek otur bolan baryp 4-nji sınıfda hatda okuýandym, dyýdyna kellämi goýdum. Şeýle göz ýaşy ýüzüme damp dur. Eje diýdim, näme üçin aglaýan diýdim onu. Ejem ýatlaýan diýdi. Menem şonda turumda ejeleňe eçesi bolýarmy diýdim. Sebäbi men ejem hiç kime eje diýmän üçin men ejelerde eje bolýanlar diýen düşünjem ýokdy. Biz mamamy görmedik da. Ondan soň ejemem gaýdym ejeleň, onda da bagtly ejeleň eçesi bolýar diýdi. Şu bir tema da sen ýüregiňi gaty ağırdypdyr. Umuman eje mukaddes da. Ýa-ni teterler okap ödümem ýok. Beren görüňlerden eşitdim TikTokda. Bolin şonda ödümem tolgundym. Ýöne sen şahyr. Şo bir tema gaty köp ülsenmeklen dogrymy? Magtumulda ýekaja ýerde bar. Kaýda? Walida Mekke Medine. Walida Mekke Medine, şähri imanım kaýdasy. Umuman nusgawy edebiýatyny zatda eje hakynda gaty seýrep, gaýdor hakynda da seýrep. Ol erkek adamlar o döwürde mukaddes görüpdirler da. Näme üçin seýrekdigini aýtaýynmy? Nusgawy edebiyatymyzda da onuň öňdäki orta asyrlar edebiyatynda da wenan şahylar barmy okup sanasaň ony ýetmeýär. Sebäbi türkmen halk döredçiliginiň, türkmen folklorunyň towsan götermeden anlara degişli. Olar halkyň adyndan beripdir özüniň döredçiligini. Howdular, läleler, monjuk atdylar, gazallar, toý aýdymlary. Iň bolmany meningden ýollarma badam ekewer ejejan, badam maşlary ýanynda diýewer enejan, balam diýewer enejan. Şuny bagryny girýän edip ýa-da çuňurga daşatsaň ýeterli derejejan ýa diýlere gysatsaň, çuňurga daşatsaň çümer gider ejejan ýa diýlere gysatsaň ýeterli derejejan. Şuny hökman bir denanyň ýüreginden dörendir. Ýöne olar awtor bilen bermedikleri üçin wenan hakynda ýa-da eje söýgüs hakynda az ýaly görünýär bize. Biz sebäbi biz nusgawy edebiyatymyz diýsek erkek kişiler hemmesem görýän bolsa. Men düşündim, olar gaty işden bolan soň ene hakda madamlap ýörmegi ýa-da şolar hakynda köp aýdyp ýörmegi halamanlar. Sen umuman ýeňip ýaşamagy öğrenipdiň öýdän. Men endi edil şu wagt düşündim diýip ýene oturýarsyň, men soramy dogry düşünmediň ente. Azyk diňle ahir arasynda. Eje hakynda nusgawy şahyrlarymyzda erkeklerde ýok. Ýöne 20-nji asyrda eje hakynda başlandy. Erkekleriň hemmesinde de eje zat bar, kän. Ýöne men şonu aýtjak bolýan. Toňky döwürde eje hakynda erkeklerim köp ýat başlady. Nusgawy edebiyatynda ýokluk meniň pikirim. Ýoklugyny birinji sebäbi şol ene agaýalgy mukaddes Gurhan ýaly onda ansat kän agdap görmenden da şonu. Onu az söýdükler bolan onu. Ondan ýöne molla nepesi okuhamsaňyz da.
Ona nefette de var. On ýöne soňky döwür has ýörgünlük boldy da bir hemme şu ýaman köp agdýada. Eje ýaman köp ag. Sen goşgyňam agramly böle, senin nämen şol? Fiska diýil ýa. Sen dörejiniň öz olsa tarap ýam şol. Ýöne sen dörejiniň öz olsa tarapy diňe şol bolmalymy? Ýok. Näme üçin köp temaly bolmaly dälte? Eredin. Köp goşgyadandan eje hakynda bir tanymy, iki tany gowudan goşgyat goýsaň bolmaýar. Men edil şu hakynda kitabymda da bir goşgy bardyr. Ýöne ene aty diýdimde. Bilýän. Watan gaýgyryp söýmek gerek däl, eneňe söýüşiňizde söýberenam diýen şahyram bar. Watan hatda ene hatda gyklyklap ýörsek de çyn duýgular dilde däldir, gursakdadyr, gursakda. Oňa düşünýän ýöne başga bir zat bar. Häzirki indi men kärim hünerim boýunça medeniýetşinas, medeniýet öwrenşme goýlum men. Her döwürleriň milli medeniýetini bir hökmany suratda öz bolşuluk mahsus bolýar. Ýa-da bir zatyň üstü bilen haýsam bolsa bir temanyň üstü bilen bir adamlara, nesillere täsir etmeli bolýar. Mysal üçin adamlar güýmeýänler şahirde, adamlar özgördiýänler şahirdir diýe. Indi mysal üçin maňa şu hakynda öňem kän aýdan adamlar bolýar. Eje ýöne eje diýip ýörsiň. Bir bolýar bir başga töwerekleňe seretişdir ýa ýenet. Indi seredin. Mysal üçin egerde dünýede baky tema bar bolsa, men şol temalary dinne, watanyny hemem Allahda görýän. Näme enede görýän. Allahda watanyny enede görýän. Men şo temalary. Ne şoň üçinem men hatda men bayramym şu watanyň näme üçin toprağynyň mukaddes bolýanyna ilkinji gezekde aşar ýurda iş saparlyga gitmeli bolup uçor yerden galkanyna ejemiň mazaryndan gelip bir ýüp ýüregime daklanýar duýguny geçirdim. Ne şoň üçin şu toprağynyň mukaddesligini düşündim. Biz ýaşlanmada häzirki döwrüň bir iň esasy meseleleriniň biri ahlak meselesi. Gymmatlyk meselesi. Biz döwrüň gymmatlyklaryny öňe çykarmaly adamlar. Men bul ýalňyşam bolup biler. Her kim özüni tutýanlar. Belki inniki medeniýet tepdelerinde ýene men bilen söhbet edesiň diýerse men pikirimi ýitgänem bolup biler. Men onu bilemok ýöne men häzirlikçe görýän zatym mehribanlyk diýen zat aramyzdan gitmeliler. Onuň mehriň esasy çeşmesi enede görýän mene. Eneler her türlü bolup bilýärmi? Hökman. Enede watanam saýlananok. Ikbalyňa düşen pay. Bir hili näme pafasyny görýärmi da bir hili näme o. Ýok, saýlap alyp bolanok. Ben başga tora berdim taňa. Düşündim. Başga tora berdim. Eneler her türlü bolup bilýär, erwed eneler bolup bilýär. Ana men şonu näme olar hakynda ýaram? Olar hakynda da men pikir. Diňe öwgi, diňe näme bir hili. Sebäp häzirlikçe men ödejem hakynda ýazýan diňe haýsy goşgym. Ýok, umuman sen şuň üstüne dörejiligiň hakynda aýtjak bolýar. Näme üçin durmuşyň näme bir adamlaryň ýaňky senin tapapy tarapyň we olaň üstünligi. Men şu taýda geldik şoňa. Näme üçin sen şol adamlaryň ahlak kämilligi hakynda bir nämelerini ýazamok. Sen durmuş dilinde duzly sen. Geplerinde olaň bar ýalda. Näme üçin eserlerinde sen häsiýetler açamok. Men şoňa ýaşym bir 40 ýetdiňip garaşdym. Men özümde inte gatykän pikirler bar. Sebäbi men häsiýetleri açmakda özümi ýaş gördüm. Diýmek mesele ýok ýa pikir ýok däl. Ýöne inte wagty däldi. Häsiýet açypdan psikolog hökmünde açmaly da, şahir hökmünde bir zada gaharyň gelýärmi? Goýýarmaly da şonu eýlemen, taraşlap şahlatmaly. Men wagty nesip bolsa. Şol sen eserlerinde şol häsiýetleriň açylmaýanlygy hakynda laşýarmy? Inte bu açylmaýanlyk. Näme üçin diýenmi? Erwetlikler barybir öz-özüni özü peçan edip görkezýär. Gowluklar az bolan üçin olar hakda köp gürlemeli. Bu meň pikirim. Amerikan edebiyatında hapa süpürücüler diýip bir akym bolan. 20-nji asyryň başynda. Şolar şu jemgyýetiň adamlaryň kemçiliklerini, kynçylyklaryny açyp goýup görkezipdirler da. Ya kemine, ya öňkü şahirler bilen şonlardan. Şonary adamlaryň o tarapyndan amaçdan da men şeýle eneleri bilýän. Öz çağalaryny taşlap giden eneleri bilýän. Menem bilýän. Ýa-ni. Näme üçin olara şolaryň nemesini açaňdyk? Ya bolmasa enäde ol mesela şol adamlar hemme enesini töýmän adam ýok. Sen şonu köp bolýar. Onýal goşgymam bar. Şonu köp bolýar. Näme üçin ýanky
nemeler eneler hakkında şu tarafını açamak. Eğer 10 yıllık goşgoymam ba yok del. O goşgoym özüm Milli Goşun jurnalının 6-njy sanyna çap boldymy, 4-njy sanyna çap boldy. Goşgoyň ady Watan diýip adlandyrylýar. Victor Hugo'da şeýle bir söz bar. Ýurduň maskaralamak oňa dönüklik eden bile deňdir diýär. Ine şo sözlerem alyp, "Sen ýurduň buýsonjy bol, göter onuň mertebesin, pikirleriň gedaýaly ýadyllerde selpemesin. Gysym gumun mukaddes saý, ömürdir siňmek daşyna, gaý asmanyna, erkana gaý, gonma bigänäň gaşyna. Pederleriň ruh siňen, huny siňen ýerdir bu ýer, ataňy dolap getirseň, watan söýmek buýsonç diýer." Ykballar we kysmatynda her ne bolsa görülýändir, ýöne ýurda gezek gelse, jan göz gypman berilýändir. Eneň aýdan hudusini ilki eşden şu mekanlar akylyň daş ýarýan bolsa, maýasy şunna bekändir. Seni uran sallançagyň badyny göterip kalpda böwrüne diräp saçagyn ýasyňa geljegem halkdyr. Oý ruhum gedaýaly ýadyllerde selpemesin. Sen watanyň uýsonjy bol, göter onuň mertebesin. Berekellah, sağ ol. Şu toğra ýap ýasadyr, ýöne bir maslahat berip goýjak. Şu adamlaryň ahlak, päklik, ahlak kämilligi hakyndaky mesele, hayır, aýana bolsun, kaka bolsun, kaka hakynda goşgyn ýok. Bar. Şu taýda çyklan bar, onadan bar da. Şol näme tema haýty mesele alanda da şolary sen kemçiligini hem kynçylygyny hem aýtmaly da. Şu taraplardan açmagy ýynançmaly. Sebe şu çakaçyn adamyz ýaş şahyr bol, onuň ýaş şahyr bol. Ha, we inni ulolýan netip bolsa inni 40 ýaşaýan. Ýöne ýaş şahyr bolup ne akyl satýa diýdirmekden çekinibrägem birada çık. Bolýar. Usulun hakynda sen bir gyzyklyja demän görüňleri gitýär da şunlary. Aýdan okýan näme hakynda. Novellistika. Novella. Novella. Görüşünde de bolay demek. En sonunda birden aýdyp goýberýär. Gowda ýöne şonu köpürek ulanmaklyk. Eýem sen görüş tutýar da. Sen tom okuju bilen görüş tutýar. Düşünýän şo usullarla inni bilýär okuju. Okuju bilýär. Indi ona ýa düşünýärdik. Onda berk bolundyky. Dürlerek programlardan, dürlerek usullardan, täärlerden. Düşün, şo diýäniňiz, şo birde takyna ikidek şeýle usul ýokdur. Biri watan hakyndadyr, biri söýgü hakynda, biri meni hakynda. 3 tane görnüşde bar şol. Toğry. Halk aýdym bilen araň nähili? Gatty gowy. Sözleri gowy aýdymlar gowy bar. Yani men Aristotelyň bir sözüni madam aýdýan, onu aýdymçy joralama aýdýan, onu şo diýäniň sen dogry aýdýan da diýip soňul halaşýarlar. Ondan sonra atdyrlar, hakyky aýdym näçe ýaşar diýipdir, on iň köp ýaşasa 100 ýyl ýaşar diýipdir. Hakyky goşgu näçe ýaşar diýse, adyryndan 1000 ýyl diýipdir da. Aristotelyň sözü. Şoň üçin goş aýdym näçe uzak ýaşatjak bolsaň sözleri şonça gowy bolmaz. Aristotel okudyňmy? Okuýanam dogamy. Haýsy dilde? Rus dilinde. Men taň üçin türkmen diline terjime etdim şonu. Ay gatty gowy. Ödem sen şondan başlamaly paýedy. Edebiýat öwrenç ilminde ilkinji ilmiş Aristotelyň poetikasy men şygyryýet diýip türkmen diline terjime etdim. Taňa towy diýdi. Hukman men garaşýan. Ritorikanam getiren o da ondan. Son kimdir bir okudyňmy diýdi, gatar kaýnaýdaryň ýaly. Ýok, şu adam arkaýnaýdyp. Gönden wani. Häzir arkaýnaýdyp bilmez. Aristotel ýa-da ýalňyz arkaýnaýdyp bilmeýän. Däwä Aristotel gaty kän taraplaryň hem bu filosofiýa. Meniň ýanymda aýtmadyň halkyň ýanynda da aýtmaýan. Bolýar. Ondan halkaýdym diýdik, görün sen Aristotele geçip gitdiň da. Hayır, halkaýdym gowy bolýar. Köprek ýüregimde ýanglanyp duran aýdym. Iň köp ýüregimde ýanglanýan aýdymlar, halkaýdymlar. Mesal üçin Magtymyň sözlerine töretilen islenýän aýdyma göni aýdyp başlanan bile aýdyp gitýär bu halkymyzyň içinde ýaşap ýören aýdym. Ýöne men gussaly halkaýdymlar meni gaty özüne çekýär. Men mesal üçin iň belkem köp dinleýän aýdymlamyň biri onu biradaçyk nähilek diýen soňky estrada görnüşine kadar tans edilýän görnüşem da Magtymyň käbir bagryň parça ýan goşgular mesal üçin
bir ahwala duş oldum fikronna fikre wattı. Ine şun aydymyna aydylan islenlik bıldamana ýoluna da ba çopon ýoluna da ba aydylan aydym. Ine şul aydym men gaty gowar sebäbi köplenç bir hile şol ahwallary öz başyňdan geçirýän ýalak duýýanda her gezek diňläňde. Monçuk takynma gowar ýa-mı? Gelmeden monçuk takynma gowurmaýan ýokdur bolan. Berk bolsa monçuk. Seredin bayramyň bir zat bar. Men siziň soragyňyza düşünmeýän. Ýygyderlik barasyna sorag beresiňiz geldi. Ýok. Başga halk aydym bilen baglanşyp soradym. Seredin. Men bir zordan denan bolýan ýaýyn. Şu meselede monçuk zat meselesine ýyle çykanda köpe çykanda şunda ýok öýtýän nimezler ýalak takynmaly. Ýok. Oýnap ýörker,